Salih. Dileği ne hil yağdaylarda kavul oluyor biliyor musun? Bütün durkun bilen ananıp şunu yürekten tevekküllük bilen edilen dileği kavul olur mu kadiyen? Onna sen ait. Bir dileği başka bir dileğe kapma karşı bolup biler mi? Mine düşünen näldirin halipa? Bunu ýaly adam bolýarmy? Mesele maydaly her bir ene öz sagatyna tiňdiren azaby üçin ondan artyk başsa tamakinler. Aslında eneler eden ýaşaryklaryny bu dünýäde de o dünýäde de hoşnut ýaşamak üçin ediýär. Ana şolun dileği hiç kaçan jogapsyz galmaz. Halipam, onu kapma karşı dilegler diýände näme düşünmeli? Perdentlerim çyn yürekden ananıp doğal anam bile düýbünden tapawuty zatlar üçin dilek ederler. Meselem öýlenmek, durmuş gurmak üçin goýjak ediler. Netijede näme borka? Vicdanyny diňläp bilýän adamyň towasynyň kabul edilşi ýaly. Dileklerim ýarňyşlaryny düzetip biljek adamlar tarapyndan edilen ýagdaýyna kabul bolýandyr. Şu älim jahanyň täzinliklerine hayran galmazlyk mümkin näl? Adam şu täzeliklerden baş alyp çykyp biljek derejede ýaradyrypdyr. Oň ýaly bolsa Allah jan eden ýalňyş işlerimizden bizi ýagşy niýetden aýyrmasyn. Amin. Ejecan, kakam maňa güçük alandyr, şeýle dämi? Elbetde alandyr oglum. Kakyň dagy ýürüýti şoň üçin oba gitdiler-de. Ýöne henidem gelen oklar. Hadi Levent ýör, gatyjak al o. Bolýa dostum, bardym. Ejecan bilýärmi, meni ýamaňa oňat adam taýýarlap Ay goýdy. yoga, han aýtdy onu. Niço? Wagtaňa döneýin, ana öýlerim geleýdi diýen. Öýberilen bir ýalňyşyň adam üçin täze bir ýalňyşyň döremek üçin başlaňyç Halipam, o näme beýle bolup bilýär? İnsan bağlasy bilňeşeýin ýa-da bilmeýän günäh iş edýär. Ýygynyň ýalňyşyna düşünip tawbe edýär. Beýletmek bilen olar heme günäsini görler, hemem Allah'ın huzuruna tawbe edendikler üçin ýürekleri injil tapar. Halipa, mediýan işiniň ýalňyşlygyny bilip durgada onu gaýsalaýanyň soňu näme borka? Salih diňle her bir benne bir hirsiýine gedilýändir. Ýöne esas zat benden öz başaryny goýup bilen şu işlerden baş çykaryp bilmekligidir. Şondan soň wakalaň täsirinden ýa-da her benne Allahy gudraty kaýyl bolýar. Tamer munça watlap nerede bolluňy? Sagadyň näçediginden habaryň barmy? Ol 2 gatly bolsun diýip buýran tordyň ama 1 gatly edip getirdiler. Hoş gördük. Tortu bir gatly edip pişiripdirler diýäňmi? Ýoksa men akmaklary ýüzüňe aýdypdymla. Ay ho, hel jada üçin olary käýip durmakyryn. Salam oglum. Eze ýagdaýlar nähili? Şükür oglum. Olar akmak bolsalar men käýme, ne deýin Tamer? Men olara tortu 2 gatly edip pişiriň, üstüne de şokoladdan edilen güjüjüň şeklini ýerleşdiriň diýip näçe gaýtdym. Tortuň üstünde güjüjüň bolmagy gatly gowy pikir. Elbetde gowy pikir. Sebäbi odanyň özü şeýle bolsun diýdi-de. Şu gün odan janyň dowlan güni. Şu gün o näme şolun bolaýmaly. Ay berekella oglum, gelanmaýan ýalma. Gel. Tuwelimi ullakan oglum bolsun. Kakam güçük allyňmy? Oğlum oğlum. Yönel külen şu şemleri yakalayın.
Tamir sen gücük aldım diýen gülen oň teteşdilen okly. Meni gücük diýeniňizi baryp gördüm Ebru. Ol gücük diýeli äpet köpek ahyryn. Ozony yararym näme dermen şo sebäp men oňjak gücük aldım. Näme etdiň? Ebru ýuwaşrak bolsa çaga eşdiren ahyryn. Tamir, ozonjan näçe aýdan beri arzu edip ýördi, gücüjek alýan begenip ýördi sen bolsa. Ey Hudaý, ozonjan oňa adam taýýarlap goýupdy da. Levent, bu adama men gepime sözüme kulak atan ok diýeli. Erten bir şuňa düşündirip aýdaýmaly ahyryn. Kaka, tort keseliğin ne? Gelin onunla, tort keteliň. Ozonjan şuun 7 ýaşyna gadam masya. Uy, Ece geltelim. Ne barýan oglum? Levent. Wagt canım oglum. Ebru, edim hanım erik gelin de dedim. Bol han oglum 1, 2. Durun. Nira gitsen ýaňy? Tamir, sen ozonjana dogryň aýt. Mena oglumy allap biljek gel. Ona hilalamak Ece. Ey Hudaý. Ebru, sen nämeler samrap dursun? Dogry da, aljak diýip söz bereňden getirmeli keninde. Eýdim muň ýazdatlar çağan ýaryny aýdyp oňam kellesini bulaşdyrýan. Daýda haýyş edýän siz goşulmaň. Ebru, gözüňi dönün, bulaşdyrjak bolmasana. Men bulaşdyrjak bolamok Tamir. Ozonjan sen güjüjek getireriňe garaşyp ýördi. Sen burada getirmediň. Bollet diýen men sana. Tamer, hani köşersene. Ebru, sidem rahatlanın. Men häziriň özüne gidip getir. Ýuwajyk owasyam ço. Levent oglumyň aladat edýän üçin sag bol. Dur Levent gidip oturma. Men oglum almaly da alymyn. Ha oglum güjüjegin açyp gör da. Ana açyp gör. Ya bundan bir gücük görme. Bu men biçom däle. Ana sana gerek bolsa, bolýarmy nüşe edeniň? Ece, men gücügüm nerede he? Dur oglum, goý aglamaňy. Kakaň seni allapdyr. Ýöne häzir Levent daýyn gidip sana güjüjegini getirer. Yalançy. Sen men bilen nägil güreşýän he? Tamir edýäniň näme? Etjeň edip içiň sowa däldi. Ey how ýüregim düşdüň Ebru. Sen näme kulak atan ok? Men näçe sana kulak ataýyn Tamir? Men öz ogluny allap ýören ene bolasym gelen ok. Düşün ahir edidim. Men onu alacak bolmadım. Oglum sen nire Ol manada tan gep düşündirip bolasy ýokla. Men bilen adam ýaly gürleş. Tamir diýen. Odan oglum men beýletjek dälim. Tamir. Adamlaryň arasynda men bilen beýle gürleşmäge hakyň ýokdur düşünýärmi? Ebru haş edýän edidim gep köpetmesene. O näme diýip gep köpertmelälmişim? Oy seniň eme. Odan oglum. Odan. Ozonjan oglum. Odan. Sen näme çyk bolýan? Sen men urdun. Bolýa oglum. Meni bagyşla. Oglum berk gel. Indi beýle zat gaýtalanmady. Ozonjan oglum gel. Odan. Dur Ozon. Levent çal tiz kömek çağır. Oglum näme? Ozon. Allah'ım yüzüne şükür. Oğlum. Bu da şükür. Şol bekten kaçmamdan hiç şart bolmaz. Men Hudaý gapdy. Haýsy daý wamy näme ýördi? Hıdırata yetişenler ahtajamyň hakyna Hudaý Wa şükür daýda sizeme Hydyrata näme işletin? Oglumyň bagty işlekeni. Alipa eger odana bolmasy bir iş bolan bolsa, onu Tamer öden diýsen gerbet diýordy. Şeýle dämi? Ha o şeýle bolardy. Ýöne Tamer şonu da ödüni oňaly duýup bilmez. O näme üçin? Diňle oglum bolýa. Men häziriň ödüne gidip sana güjüň alyp geljek. Ýöne seni maňa bir daha töz bermeli boldy bolýarmy? Getiren güjügim bilen diňe men ýanynda kam oýnadyň düşünýükmi? Bolýa siz berýän kakajan. Ýür balam, ýokary otoňa baraly. Ahir aklyň aýlandyň dälmi? Şoňa düşünmek üçin men oglumyň çökden gaçmak gerekdi şeýlemi? Ebru. Senden haýyş edýän edidim men indi şu mesele barada jedeleşmek islämek üçin ýa-ni? Men açarym şu ýerde goýupdum. Be. Bir etrim bolan hanaýy be. Näme üçin Tamer'iň asarlardan aldyň? Sebäbim ulugynyň ýangıjy ören az, ýolly gutarmagy mümkin. Aýalynyň ulugynda bolup epetli ýangıjy bar. Açaryň soň taparsyň da näme eglenip dursun? Men ulugym minip gideňde bolmaýarmy? Yer bolýada.
Bir yarım saatyň içinde gidip gelerim. Tamer şuwa täze bir durmuşa gadammasya. Senin duýýamyň? Täze durmuş diýeňmi Halipa? Hawa düýbünün üýtgeşik we täze bir durmuş. Ýöne Tamer'in durmuşy öňüm gowa ahyryn. Aýaly öňüne kybapdaş dälýärmiň? Ýöne wagtyň geçmegi bilen bir-birini öwrençik giderler-de. Bir-birini öwreşmekler üçin olara yeterlik wagt ýok. Ony aýyr beýle bolýar Halipa. Eger sen Tamer'in ulawynyň asaryny ýygyrmadyk bolsadyň, Tamer edil şu wagt ýanyny söýleýän ýerde bolardy. Indine morka. Tamer helakçylyk uçurady. Tamer. İki ýyldan soň Oğlumcan, oğlum özüne geleýdi-ni. Gözlerin açaýsana başymyň täji. Ertiriniz hayırlı bolsun Selvi daýdy. Wagt Zeynepcan, bu sen midiň? Näme beýle ýerläpsiňizli? Wagtjan gyýdym, dagy men näme deýin? Men şu oglanyň başga kimim bar? Ertir namadym okap, gün şu ýere eňýe. Sizin 2 ýyllap bulsypdyrman oğluňyzyň izinden gatnamaňyz, oğluňyza süýgüňizi siňdirmeňiz sizin hakyky enediňizi görkezýär. Estağfurullah. O sen gowy garaýşyňdandyr. Ýok, men beýlik hassalara da seredýän. Tamer'in helakçylyk uçuranyna 2 ýyl boldy. O bolsa henide özüne gelen ok. Seň pikiriňçe ol özüne gelmelimi? Bizden aýdyrdan ejidir Salipam. Hayır Yaradanyň takdirindedir. Edilen ujuýupsyzja bir ýagşylyk ýa-da berilense heljejik sadaka ýa bolmasa da çyn ýürekden edilen dileg Allahy takdirin hikmetini görkezler. Salipam, aslyny Allah Taala bu zatlaryň hemmesi aýan şeýledämi? Elbetde salih. Tamer'in gowlaşmagy üçin ejesi bilen ogly diýenimizi dileg etdiler. Şeýitmek bilen heme öýler sogap kazandylar, hemem Tamer'i sogap kazandyrdylar. Oň ýaly bolýan bolsa, wagty gelen wagty biz üçin täze bir hikmet sahypasy açylýar diýmekdir. Oňunny özüne gelmegine wagt boldy diýjek bolýaňyzmy? Höküm Yaradandan gelen bolsa eliň näme ähmeti bolup bilsin. Eldiňe şoý beýik gudratyň güýjüni görkezýär. Onu bennesiniň paýy ýokdur. Aslında elim, menim, Tamer'im onku dämi näme? Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın iradası bilen aç gözleňi. Ece men acıktım. Tamer oğlum. Can oğlum. Karnım aç. Zeynep hanım. Zeynep hanım. Bolýa. Ýagdaý nähili? Gowlaşýarmy ýa-da öwürlük dälmi?
Onna diýmek ýagdaý tut ýalyla. Anlıyorum. Bolly düşündüm. İyi günler. Ozan, Ozan. wah balajygym. Oğlum. Oğlum, Oğlum. oğlum. Güzel oğlum. Al oğlum, benim. iyi ver. Yakışıklı Vah canım oğlum. alam. Büyük Allah seni can bana seni bana yine kaytarıp berdi. Allah cana 100 000 şükür ediyen. Ece haýş eden ağlaman goýaýda. Tamam. Bolya balam, bolya. Sus Yine oğlum. koydum. Nasıl? Ne hili, Çorbayı çorba beğendin füýçü mi? olup mu? Nasıl Özün hissediyorsun koydu yan kendini? mı balam? Wah Ece oglum ömür gelýärdi. Hasam gowy bolardy weli. Habar uratdyk gelýändirler. Men sizi Salih Lukman bilen tanıştyraýyn. Diýseň ökdü Lukmanymyz bar. Biziň hastahanamyza täzerek geldi. Salam. Siz näme diýjek bolýaňyz? Men indi maýyp bolup galmalymy? Hayır. Yok beýle del. Ýöne her näme-de bolsa siz 2 ýylyň dowamyna ýyky jädmeme etmediňiz. Bidengiziň täzeden öňkü kaddyna gelmegi hemem berkeme üçin Salih Lukman size käbir zatlar aýtmakçy. Siz onu Lukmanyň bilen arkaň gürleşip beriň. Size çyn ýürekden gözüňiz aýdyň diýen. Diýseň mulakat diýen adekeni. Öyledir. Ha oğlum, ol ören oňat gyýd. Sen özüň bilmeýän ýatyrkaňdyň şo gyýd maňa göwnük bererdi. Ona elbeýle bolýar. Ebru sen ýanynda dälmidi? Yok oğlum, olama käwak gelýärdi welin. Weliniň näme Ece? Ozan? Eyho. Ozancan oglum Lukman yerimden galsam bolar. Bolar ýöne häzir bolup. Ozancan ogulcugum. Nasıl? Ýagdaýlaryň nähili oglum? Ozan sen Ozancan teň näme üçin keypiň ýokla? bir şey Näme söylemeyecek misin? dymyp dursun? Ozan? Ozan, Niye Ozancan konuşuyorsun? näme üçin gürleň oglum? Anne sen niye Ece sen näme ağlıyorsun? üçin ýöne aglap dursun? Sen gittiğinden Sen helakçylyk uçuralyň bäri Ozan gürlemesin goýdy Tamer. Näme? Neden Bu böyle? näet beýle boldy? Aslında hemme da sen sebäpli boldy. Ey Allah, maňa özüň sabr bere wuri. Ebru, sen ilmidami meni günäkar edýän? Näme men ýalňyş ýanmaýdym Tamer? Sen helakçylyk uçuran güniň Ozanyň kelletine düýpli zeper ýetipdir. Ruhy sartgynlyk. Lukmanlar şey diýe. O bolan zatlaň baryny özü günäkar diýip hasap edýär. Yani benim Men helakçylyga uçuramagyma da öz sebäp berdi pikir edýän. Ha o şeýle pikir edýär. Şo sebäplem dymyp ber. Yer şunça wagtlap oňa seretdirmän näme jetdiňiz? Men oň saglyk üçin köp palat etdim Tamer. Leventem sag bolsun, biz üçin elinden geleni aýamady. Doğrudanam o näme üçin gelmedi? O şu wagt nirede? Ýoksa da işler uruna dämi? İşlere ýörep dur. Ýöne sen ýanyňa birden gelmäge çekinýär. Bilýän ahyry, Levent muň ýal zatlara bolmaýar. Ýöne o seni görmek üçin ökman geler. Ozan. Ozancan, Güzel. men akylly oglum. Sen hep Tuğra resim çekýän oglum. Resim O çiziyorsun görýän tuğra sen. çekmän oglum. konuşmayı Şol wakadan soň surat çekmän çykardy. Elmi dama surat çekip ýör. Ähli derdini şo kagızlara siňdirýär. Canım Can oglum, sana näme boldy beýle? Ne kadar güzel. Çeken resimler suratlaryň yapmış. äkemi ýok. Ama Ýöne, hepsini ýöne biliyorum, suratlaryň güzel ählijetinde bir adam ýüzi çekilmändir. resim. Bu ben Ýa-da oluyorum ol yani. adam menkä? Bilmiyorum. Mine bilmedim de oğlum. Sorduk ona, niye Näme bu üçin bu adamın adamyň yüzü yok ýüzüni diye ama çekmäsiň bir diýip şey näçe söylemiyor. gidip soradym. Emma o sesini çykarmaýar. Anne Ece, ben hep eliniň emeği ýaman fıs görünýär. Nasıl yani? Balam sen bir daha diýjek bolýan. ne bileyim. Men näet düşündirsem kan. Böyle üzerinde Ýagdaýy bir gowa adam hamyňdan gibi. okşoň. Sanki Bir benim hili men olduğumu sen ödme biliyorsun. gelenme gynanýan ýaly. Olur mu Can canım, malam hiç öyle sen bir şey diýýäniň näme? Hey şeýle de bir zat bolarmy? Üzülme Gynanma oğulcugum. Üzülme Gaýgy Ozan. etme balam. Her şey Ene eskisi gibi görersin güzel hemme olacak zat yine. öňkü fiýaly bolar. Lütfen üzülme. Ha şey diýeni özüň horlama. Hadi Bol oğlum. uyu şimdi. Indi bolsa diýinjiň al.
Uyudun, yattı mı? Bilmem. Yatan ýala etdi öde, yatannırla. Peki. Indi biz näme dert Levent? Meňe beýle zat bolar edip kelleme de gelen okdy. Inni mene näme etjegimi bilemok. Yani Ödesem oýsamyň bardyr Levent, maňa bir zatlar aýdy ahry. Hawa etsem oýsam ma ba Ebru. Men öňkümi diýan bolup berilýek bolýar. Tamam. Ene bolly. Töweleme ören gowy. Inni beýle kaýaňydan göreli? Men hemen şoň ýaly edýän bolýan. Ýöne muň geregi barm Lukman. Näme üçin beýdiýänigde mene aklym hayran Tamer. 4 günüň üçin aýaňyň nähil gowulaşan onu görýäňiz ahyryn. Ödüňizem ak gürokly adama men diýäňiz. Howa da. Ýöňler şeýler hakdy meýsegim bolar. Meselem 2 ýyl mundan ýöň. Ýöne bilýäňde Lukman, men 2 ýyllap özüm bilmeýän ýatypdyr. İçimde öyle bir his var ki Özüme gelem soň pikirlem diýibinden üýtgedi. Men ýatat kynçylyk öňdüm ka diýän. Ay juda belli de däldirler. Menem 3 gün we şoň pikir ne diýän ýatsam tursam. Men pikirlem näme dogrum ka diýän. Özüme eşimin acayip ýöne aýalymyň özüni alyp barşy işteş ýollaşymy 3 günläp men sorama gelmeşi. Ondan Levent men diňe bir işteşim bolman iň ýakyn sahyp benim dostum. On 3 günläp men halymdan habar almaýanlygyna men düşünüp bilemem. Men de düşünýän Tamer ýöne Lukman ýekajymyň tuwatyňy alyp bilermi? Doktor Ömer Işık, lütfen danışmaya. Doktor Ömer Işık, lütfen danışmaya. Men goşlarymy wagtlança iş yerimde goýjak. Bir ýerde maňa deýişlat bolmasa gowum gadyr. Iň bolmanda wagtlança. O näme üçin goşlaryň alyp gitjekmişiň Levent? Ebru, haýyş edýän galmagyp turulmagy. Näme üçin galmagal turulmalýalmyşym? Sen näme düşünýokmy? Ýerdegi işde aýtjak bolsa gön aýdandan gowsy ýok. Temere hemme zat bolşy ýaly aýdaly. Temeriň üzüne gelmek men üçin angat durýan Ebru, he? Odan dur özüm açar. Oğlum, odancan, ýagdaýlaň howmy? Tamer hoş geldin. Salam, hoş gördük. Hiç değişik ölüme seni asla ütdüm endin. ama sen çok Ýöne sen bolýan gaty ütgäpsiň Levent. benim bildiğim Men öňkü tanıyan dostum bolsa ha, o men özüme gelen günüm ýanymda bolardy ýöne. Gynansaňam beýle bolmady, sen ütgemeňe sebäp bolan zat näme? Seni bu jaýy. Neme Levent? Ol şugunları işler diýsen köp. Bir edaran işlerini öz boýnumy darlyk, şoň aladyk netip berdim. Gallyk diýen bolýan. Men bilen allymy ýa-da başga biri bilenmi? Evet Tamer. Sen bilen edel Tamer, başga biri bilen. Men bilen ally. Ebru geplemen durup bilen ok sen. Men düşünmedim-le. Sen düşünüp aňyrsyna da geçýän Tamer. Düşünmedigen bolsaň diňle biz Levent bilen toý edip birikge. Indi düşünendiňe? Ha, şeýleme. Onu toýuňy gutdy bolsun, men side bagtardy o diýär. Tamer, bir mut dursana. Levent, İyi misin? sen ýagdaýyň gowmy? Men eşitjegimi eşitdim Levent. Indi men bärde bir mundan durman. bu kadar mutsuz. şoň ýaly agyr betbatlygy sebäpkär bolmak maňa diýsen agyr düşýär Halipa. Näme diýdiň Salih? Sebäpkär diýämi? Howa. Sebäpkär boldum. Eger şoň uluglaryň asarlaryny ýygşyrmadyk bolsam, onda şeýlekçilik bolmazdy. Salih, şo günkü eden ýalňyşyňy sen ýene de gaýtalýan. O nähil gaýtalýan Halipa? Dinle Salih. Başımıza gelen her kıyınçılığın mağlayımıza yazılanlığını bildirmemiz gerek. Barça bolyan zatlar yazgıdın payı. Eğer de edilen işler yanlış bolsa onu beyik Allah bağışla deyip yalvarmalı. Şeyle etmen geçmişinden nadir olup görmek bolsa belan üstüne bela getirir. Ýöne Halipa, bir bolmazy iş boldy. Onu men öz elim bilen etdim. Bir maşgala ojagy ýykyljak bolupdy. Şoň üçin özümi taklap bilemok. Dogry diýäň, ýöne sen sakoň soňuna seret Salih.
Sen ol işi gown etdilen etdiň ahyry. Olan ýalgydy bolsa beýle bolup çykdy. Men ýene de onu da aýpdyryn. Siz elmedama aýdyrdyňyz. Alaşlyk alan wagtynda öýdüňiz habarlar barmaly diýip. Alajy bolaýany da hiç haçan ejizlik etmegen. Yer bolýa. Salih, men sana bir soru beresim gelýär. Sora beriň halipam. Büyük yaradan adamның yüzünü näme sebäpden ýeňselerini edip yaratmandyr? Mene bilmedim halipam. Öýdüňiz aýda aýmasaňyz. Amin. İyilikdir de herne. Vay ey oğlum, sen berde näme işläp ýörsiň? Sen hastahanada bolmaly ahyry. Ece men näme ýadygym maka? Beýdir ýal men näme günahym bar? Men näme üçin helakçyra uçuradym? Ha, näme üçin? Näme üçin? Oğlum, beýtme, özüň horlama. Henir ıskynyňa da gelen o ahir sen haýyş edýän özüň gynam oğlum, ýör oğlum, üýe girel, ýör. Sen güýçli bolmaly ahyry. Gel bala. Olar näet beýlet billerkä? Näme üçin men durmuşyma awgatjak bolýar, näme üçin Ece? Ece sen bu zatlardan habaryň barmy? Ýok oğlum, habarym ýokdy. Ýöne olardan göwnüm suw içen okdy. Ece menden hiç tat gilleme. Oğlum, durmuş haçanna bir-biriň çyndan söýen ýagdaýyňyzda göderleşer. Gaýgyly gamly günne, kyn günne sen ýanyňda bolmadyk adam bilen nädip bagtly bolup bilersiň, he? Ýok Ece. Äkli da şol helakçylyk sebäpli başlady. Şol bolmadyk bolsa, beýle zatlar bolmazdy. Men diýsem bagtly durmuşum bardy. Indi hemme zatly turdy. Ozan. Ozan. Oğlum. Ozan diýen men sana. Oğlum maňa seret. Täze guran durmuşymyz öňküsinden hem gowy bolar. Biderek ýere aglap gynan oturmaň gerek ýok. Sana öňküden hem gowy sereder. Näme etleseň alyp berer. Ozan. Sana näme bolýar, he? Näme gerek sana? Kakaň gerekmi, he? Helakçylyk uçuramagyna diňe oň öýüdi günäkär. Sen bolsa şo günden bäri ýagşydan ýamandan bir södem gürläň ok. Muňa da diňe sen şo kakaň günäkär düşünýäňmi? Emin misin oğlum? Bu bolýan zatlar diňe şo helakçylyk sebäpli bolýandyr öýdýäňmi? Sen bir pikir edip gör. Egerde şo helakçylyk sana dälle, sen aýalyň başyna düşen bolsa sen hem şoň etişýal edermidiň? Ýa-da diýelim kakaň helakçylyk uçurady. Men kakaňa şolaň etişýal edermidim? Bu bir synagdyr oğlum. Her näçe gynansagam aýalyň oňa döz gelip bilmedi. Ece sen nämeler aýdýaň? Bu bolan zatlary sen öňden razy ýalyla. Tamercan oğlum. Olar üçin kelläň agyrdy oturma. Elinden gelenlerini edbersinler. Elbetde hemme zatyň bir hikmeti bardyr balam. Mundan beýlek öldürmüşün gowy bolmak üçin diňe öňe geleceğiňe seret. O nähili Ece? Olar ha men ekli zadyma, çağama, öýüme, işime, hiç gyp arkaýyn ýaşamaly. Menem olara zat degmellämi? Maňa şum berýän maslahatyň Ece. Ýok bolmaz. Wagtjan oglum. Bu bolýan zatlaryň bir behwidi bardyr. Diňle oglum, men sana bir zat aýtjak. Men hiç haçan sen bilen aýalyň üçin Allah janyň ýüregim bilen dilek etmedim. Sebäbi her gedek dilek etjek bolamda dilim maran okdy. Özüň el al oglum. Birden ýene derdiň gozgaýmasyn. Dinle Ozan. Menine sen kakaň bilen ýaşamak islämok. Özüm diňe sen geljeň gowy bolmak üçin düşünýäňmi? Sen kakaň haçan gowy bolar kadip garaşyp ýörjek gel eşdiýäňmi? Aglama. Aglama diýen men sana. Goý sesiňi. Gapylyny. Özüme gelmedik bolsam gowy bolardy. Şu zatlardan bir habar bolsam bolmaýarmydy? Munnuna ölenem bolsam gowy boldy. Oglum sen diýen zat bilen näme? Şeytanyň alyna gitme ahyrjan malam. Özüň dürsejek bolaýda gudym. Beýle zatlar diýmek näme gerek? Men düşünemok Ece. Näme üçin beýle boldy? Näme üçin? Näme sebäpden men bu ýagdaýa sezewar edildim? Näme üçin? Wah oglum, näme boldy?
Oğlum. Oğlum. Oğlum sus. Ozan koy diýäni naglaman befet. Ebru arar vermesine görüň ok goýjuma menden aga. Maňa Ferit, eşdiňmi? Levent daýyň sen aladaň idi. Şundan şeýlek sen kakaň Levent bolar düşnüklümi? Sen her näçe ayak kakyp aglasaňam, oň hiç ýer peýda bolmaz. Ozan? Ozan, sen nire barýaň? Ozan diýen men saňa. Ozan, Miço olar goý berme. Ozan? Ozan? Ozan dur diýen saňa. Miço, ana ayrıştaydın. Sen ne diýen näme? Ozan? Bolya. Indi durduk. Ozan? Bolya. Tamam. Tere tavrak böyle vuruyorum. Ha, şeylerek. Tamam. Bolly. Yeniden Men oğlum gowy şeýle däm gyýdym. Elbetde gowy daýdajan. Allah ýol berse hassamyz derrew çykutulup gider. Helbi daýda siz özüňizi gowy duýýaňyzmy? Gowy men tut ýal Hudaýa şükür. Öňkü keseliňiz aýrylyşýarmy? Hudaýa şükür gowlaşýar. Helbi daýda. Men pikirimçe keseliňizi oğluňyz tamer aýtsaňyz gowy bolarmy kadýan? Olam siziň şeýle keseliňiziň bardygyny bilse gowy bolardy. Menem özüm arkaýyn alyp barjak bolýan bolyn şonu da gaý getmän bolanokda. Men sen edil öz gyýdym ýaly görýän deýnip. 2 ýyllap men üçin eliňden geleni etdiň. Allah ýalkasyn gyýdym. Bize tayyar gidelim onunla. Bar gyýdym, bar. Siz gaý edip oturmaň daýda bolýarmy? Gorkar ýaly hiç zat ýok, ýöne bir adaçky ýadapdyr. Bar bolan şol. Siz özüňizi agram salmaň, tolgunmajak boluň. Oğlum için Ýekeci oğluma näme behretli bolsa şonu nesip et Allahça. Barmaly ýerini bilýän üçin diýseň çalt gidýär. Sebäbi olaň bir maksady bar. Adamyň janyny halat etjek bolýarlar. Sen hem barmaly ýeriňi göz ýetiren bolsaň, barjak ýeriňe derewjik getersiň. Men nerede? Bolmanla da özüňize agram salyp berseňiz boljaňyz şudur. Siz näme 2 ýyllap şu ýerde ýatanyňyzy eýýäm unutduňyzmy? Unudurmy? Ey onu bir unutup bolmy. Wagt düşünýän Lukmanlyň ýürekleri daşýal bolýar diýerler. Bolmasa maňa ýatlatmalym diýerler şonu. Wagt men ýatlajak däl, ol siziň özüňiz meni ýatlamany mejbur edýäňizde. Aýlanyp öwürüp meni de şu ýere geletiňiz gelip dur siziň onsaňam Lukmanyň diýenlerine edeňiz. Wagt men gülenem bolýan bolyn. Men ýagdaýym öwürlük däl. Siz beýle pikir etmeň. Iň kynçylykly ýagdaýlarda da bize umyt berjek uçgunçyklar bardyr. Esas zat şudur. Tuğeleme ýagdaýlaryňy da gowy. Men soňrak ýene aýlanyp giderin. Men size aýdypdym ahyry. Seredin kim gelipdir? Oho, Ozanjan, oglum gel hany. Gelenin gowy bolaýdy oguljugum. Ejen gelmedimi? Men sizi biýmede aýtmaýyn. Demek ejen gelmändir da. Ejen gelmedi diýsene. Kesin buraya Lukman şu ýere gelendir. Yer bolýada, diýme kakasynyň ýanyna bolaty gelýärdi o. Ay näse şeýsinle. Hoş geldin. Hoş geldiňiz Ebru, aýdy berin. Ay gatyr hoşam däl daýda. Men mundan meýlek sen daýdyň däl Ebru. Bolýa da gaty gowy. Şoňa göz ýetirseňem bolýa. Men odan almagy geldim. Näme, odany diýýäňmi? Odan bärde däl ahyr nirek dol. Agtajagma bir zat bolan bolaýmasyn. Indi näme ders? Tamer nirde?
Oň ýagda yaramazlaşdy, hastahana girdi. Bu adam. Ine şu adamın Neden onu? yüzünü neyem için çekmedin? Bu benim. Bu adam men bolmaly onu. Benim. Men hemme jadadım elimden alırmy? Indi gaýdybam hiç bir zadym öňkü al bolmajagyň seni bilýän şeýledäm oglum. Men güler ýolda oguljagym. Kakyň nefsini agyrtma. Ne işim var? Sen bir ýere näme dik geldin? Oğlum almağa geldim. O meňem oglum. Siz her näme diýseňizem, oglumy size berip biljek gel. Odan men bilen ýaşar eşitdiňmi? Sen maňa odana näde teretjeň aýt da onda Tamer. Sen dolu gutulýançaňam bir kel gerek bolar. Bolýady ýa-ýemy dedi men näme etmeli? Ýene 2 ýyllap sen gutularyňa garaşmalymy. Sen şu ýagdaýda bolan bolsaň, menim sen taşlap giden bolsam, o bolarmydy? Sen ne çigit ýaljaň wujdan ýok. Görşüň ýaly maňa hiç adam bolmady Tamer. Çünkü Sebäbi men edýän işimi ümmitli edýän. Şoň üçin penki ýal derde uçuramy. Ýör odan, düşeňmi? Aýr eliňi. İçinde janyň ýok ýaly. Bol çal. Ýöre diýen men saňa, ýöre. Beýletmeňe ýol bermen bilip goý. Ýöre diýen. Men durmuşymy awat bilmersiňiz. Bu zatlar üçin men seň bilen hasaplaşar Ebru. Özüňizi gaty edýet çekdirýäňiz Temir. Bu siz üçin ziýan lahyry. Size belli bir wagtda çenli därde çykmaga gadagan edýän. Buyurun. Gelin. Tamer, bu ne boluş? Niye aşaylandyňyz? Aklawjym bilen urlaşýak. Özüme gelenme bir hepde boldy. Inni öz işem amalaşdyrma wagt boldy, biraz gijräge de galyp. Häzir ketmel maşgullanmady, eger garşy bolmasaň akşama geçiräýeli. Bolmasa bu güllük çok manem dälle. Aklawjyňyz bilen hökman urlaşmakçy da onda şeýlemi? Hawa urlaşýak. Ýene görüşýänçak. Näme diýen bolsaň etdi şo bir gaýrady men bilen şäriklikden aýrym etin. Öde men hastahanadan çykýançam bellisin et. Senden şonu etmek talep etýän. Düşünýän Tamer, ýöne bu odýan aňsa diýişdäl. Şärik bolanyňyzda baglaşan şertnamaňyzy täzeden barlap çykdym. Şertnama laýyklykda iki tarapyňam razyçylygy gerek. Metin. Sen baýdan zatdan barsy men ozollaryn bilýän zatdam. Eýdip bet bugurun tapyşon razy etjek bol. Men özüm bilmän ýatyrkam kärhanyň hökmünden bir bolaşyklar edendir. Diň aýalyma eýe çykmak bilen oňondyroýdamok. Bolýa, hemme resmi namalary serederin. Oňa hakymma. Wi, ýogsa da sen saglygyň gowmy? Özüň gow diýýänmi? Maňa dew çalas ýok Metin. Ýöne sen aýt, aýalym Ebru meň bilen aýryşyk diýipdi. Bu mesele barada o sen bilen gürleşdimi? Hawa Tamer, sen ýatyrkan bir gelbe gitdi. Sen bilen aýryşmak üçin arda ýaljakdygyny aýtdy. Ýöne men oňkulyp bolmadym. Duru ver wakaly. Men entek oň bilen aýryşyk gel, men öz maksatlarym bar. Ne yapıyorsun sen? Sen edýäniň näme? Olar meň zatlamýarlar. Görüp dursaňa näme diýenmi? Sen de aplaňyzyň ýa. Şu güne çenli senden ýadygarlyk diýip saklap ýördüm. Ýönüni sen de atlaň maňa derkar däl. Sen ne edip maňa beýdip bilýän Ebru? Men hiç düşünemok. Sen meni hiç kaçan söýmänmidin. Men bolsa sen meni çyn ýürekden söýýäm kan öýtüp berip durun. Söýýädim. Sen ýöne köýjewir ulagada erkedip bilmän helakçylyga duçar bolýançaň söýýädim. 2 ýyllap özüň bilmän ýatdyň Tamer. Sen ýok diýen ýalyň. Has beterim haçan özüňe geljekdiňe melli däli. Men näme etmeliň soň? Sen haçan özüňe gelýärkäň diýip garaşyp oturmalymy? Çağam agdyňa suwalana dönli ýagşydan ýamandan hiç sat gürlänok. Gaty görme. Men dünýä iki gelemok. Şu dünýäde bir hedil edip ýaşaýynna. Onu meňem sana aýtjak tatlymmy?
Men diri käme kediret baynamarsan. İkimiz ayrılışamız yok, düşünüklü mü? Buyurun da atlarınızdan havarınız var. Aňarsa bir hepsinden taýar bolar. Siz arkayn bolun, hem bet diýişini de al bolar. Peki tamam. Bolýa ta bolun. Soňurluşur. Soňurluşur. Ha, näme? Ýere çykaraýym koýup gorkdyňmy? Sen oňa laýyk adam däl. Hiçbir şey. Aslında sen hiç kim ekeniň. Ýeri bolýar da. Men taňa ýekije bir zat aýtmakçy. Sen ýa-ha goşgulumyňa mal öýradylygyn şu ýerden götürül. Ýa-da kadetin karary esasyna iýle ryswa edip özüm gowaryn. Hiç kimiň ýüzüne seret bilmedi ýaly ederin. Senne utunç haya entek galan bolsa. Götürül şu ýerden bir gaýrat. Sen hastahanada kan men işleri bir kimse alıp bardym. Sen paýyny aýryp goýdum. Senden tamada şeýledi. Amana edilen zatlara ne derece teredýändiň gördük. Bu yere daştan teretmäge de zar bolar. Alo. Näme? O kadar. Ýagdaý gatagyrmy? Hemen Men derew barýan. Anne. Ece? Ece? Tamer. Sana käbir aýtjak zatlanmar oglum. Mundan günü bir ýylyň men gaty syrkowladym. Kellämiň agyrsyna çydabam bilen okdum. Maňa şonda keselimiň erbetdigini aýtypdylar. Ýöne. Ece. Men ölümden gorkamak oglum. Hiç haçanam korkmanım. Allah'ın huzuruna varyan. Emma sen seni taşlap gitmek. Meni dinle oğlum. Senden bir zat haşt etdim. Aýdy ver Ejejan, aýdy ver. Sen diýen zatdan men üçin kanun. Öz durmuşyň tereden dikeltmeň islegen. Oğlum tereden bahtly. Durmuş gurmaň islegen. Başyňa düşen işler sana zat öwretmedimi näme? Gerisi ağırlık. Bir derek özüň horlap görme oğlum. Kurtular. Bu yalançda üstün gama bastırıp görme. Ahargada bir gıra taşlap mehri bilen uloldur ýaly Allah can sana bir oğul bagşlapdyr. Özüňe gowy bir ýan ýollaş tapbalam. Ýöne kim ol ýan ýollaş Ejejan? Salih Hukman ýagdaýyňyzyň öwürlikli dälligini aýtdy daýdy. Nähil özüňizi nähil duýaňyz? Ece? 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 Ejejan? Ey diyara, zayi cennet ol. Allah rahmet. Ey diyara, ey diyara, ey diyara, zayi cennet ol. Tekrar başın sağ olsun. Allah kuvvet Allah versin. rahmet eylesin. İyi yarasın. Allah Allah can sabır versin. Şu wagt tamadel bolin. Sana hükman aýdaymaly habarlarym var. Ayarın senin bilen ayrılışak bolup ýadan arzasyna seretdik. Sen isleýişiň ýaly oň henize sen bilen ayrılışmaga haky ýok. Onun hongam ayrılışmagyň bir topar şerti var. Şäheriň barada diýen zatlaňam dogry eken. Bir topar emlägi ýoklapdyr. Sen hassa ýatyrkan, kärhananyň hasabyndan öz hasabyna bir entek pul geçiripdir. Ödüm ummasyz pul. Gepiň tümmek ýeri bir aý ýetip ýetmän kärhanany sen adyňa geçirip bilýär.
Ýer dediňmi nädip bildiňiz? Sen yerinde bolunmalsam menim şu ýere gelerdim. Bu ýerde arzu etmek üçin, beýik Yaradana beýil baglamak üçin, ähli kynçylyklaryň soňuna aýşa eşretiň bardygyny bilmek üçin ören kän alamat bar. Hiç bir zat men ýanan ýüregime derman bolup bilmez. Ýeke jegedek ýalňyşdym. Şoň bilenem durmuşym zäher boldy. Karşı bolmasaň şo ýalňyşyň maňa daýdaýdyň. Ejem Ebru bilen durmuş gurmagyma razy edýärli. Ejemiň pikirçi är aýal bir-birini hem bu dünýede hem o dünýede diňe bat bermeli düşünýärdi. Emma mehriban ejem Ebru kimdiň hüýhätiýetiniň bir-birimle gabat gelmeýäni bilýän eken. Görgüli dogry aýdýan eken. Aýalym bilen hiç hil düşünüp bilmedim. Ýaňy bir ılalaşyp başladygym molin şol gelekçilik. Sen ılalaşyp ýaşardymy diýäňmi? Elbetde ılalaşardyk. Egerde şol helakçylyk bolmadyk bolsa. Pikir edip gör Tamer. Bolýan atlyň hökman bir hikmeti sebäbi bolýar. O nähili? Beýik Yaradan adamlara dürli sebäpler bilen duýdurşlar berýär. Adamlaryň paýyna bolsa şo duýdurşlary dogry düşünüp geljegi ynymly ätlemek düşýär. Men 2 ýyllap özüm bilmän ýatypdyryn. Ýöne oň näme sebäpden beýle boluny aklym çatama. Käwatlar delege gapma garşy gelýär. Dileg pek yürekden çınımız bilen eden isleglerimiz. Ejeng dilegi hemem sen Ebruny islemegiň bir-birini gapma garşy gelýär. Ejeng sen hem bu dünýede hem o dünýede bagtyar bolmagy üçin dileg edýär. Den özüňi dürtäp arkaýyn pikir edip görseň, hemme zady göz ýetirerdiň. Seniň nikahyňyň arkasynda başga maksatlary bar. Men bu zatlary görüntmem, eşitmem bilen ok. Men diňe durmuşymy ýerine dolamak diýär. Aýalyma men bilen aýryşmaga ýol bermen. Kärhanamy, öýümi, ýyzyma allym. Ýöne durmuşym öňkü ýaller. O zatlar men durmuşymy gaýtyryp beren oga. Leventden ähli zatlar gaňryp almagym men göwnüme arym beren ok. Hiç zat ýetgemedi. Belki sen özüňi ýetgetmelisiň Tamer. Ýok. Aslynda hiç zat ýetgemellerli. Men entegem şo hastahanada ölüme garaşyp ýatmalym. Özüme gelmellerlim. Maňa näme bilen garaşýanlygy, başyma näme bilen geljekdigini bilmedik. Bolsam gowurdy. Tamer. Adamlaryň gözleri näme üçin ýeňselerini däl, şonu bilýärmiň? Indi men hiç zat bilesim gelen ok. Soruň jogabyny tapaýdyň öýdýän. Ýalmışmaýan bolsam geçen işlere hapa bolup, geljeki durmuşlaryny harap etmedikleri üçin bolaýmasa, onsoňam geçen zatlary göz öňünde tutup, öz ýaşaýyşlaryny düzeltmekleri üçin mükediýän. Mene şeýle pikir edýän. Inniki mesele beýik Allah Taalanyň erk we iradasy bilen Tameryň bu soraga jogap tapjagyna ýa tapmajagyna. Hiçbir şey hiç zat öňküýal bolmaz. Hemme zat gutordy, bar so gutordy. Minnettar sag bolun. Kızım. Gıydym, men size bir daha aýdajakdym muny. Siz dinleýän taýjan aýdy berin. Üçökde biriňe ağlayan sesini eşitdim. Meniňe o ýere çykmagy gurbotym çatanok. Kyn görmedeňiz, siz bir seride. Bolýa taýjan arkaýyn bolun, men häzir çykyp teride ýerin.
Tamer, dur. Gelme. Golaylaşma bana. Bolya ödün gele yonnu. Men bu yalancı dünyada yaşarım kalmadın ni. Vakit men şol hilekçilikte ölen bolsam gowu olurdu. Şol bolman geçen hilekçilikte ölen bolsam gowu olurdu. Yöne men ölümüm bilmedim. Hawa yöne ölmedin Tamer. Doğru. Ölmedim yöne durmuşum bulamıcar boldu. Yaman yerem men hiç saadeti bilmedim. Kutordum men. Men başım alıp gitmekten başka çarem kalmadı. Aslında şol hilekçilik men durmuşda koy veren en ulu yalgışımdı. Tamer näme üçin helakçılığa uçuramagyňy ýalňyş diýip düşünýän? Belki şu helakçılığa uçuramagyň sen ýazgydyňda bardyr. Belki de o seň üçin bekbetli bolandyr. O näkil bekbetli? Öňkü durmuşyň ýadyňa salyp gör. Belki sen ýalňyşy has öňrek goý berensiň. Belki de haklısın. Belki de siz doğru aýdýansy. Aslında men başta ýalňyşan bolaýmasam, näme doğru saýlanan aýal, näme doğru saýlanan iş, bir baglap bolmayan bir şärik. Hadi ýörüň aşak düşeliň. Bir käse kızgınjak çay içeliň. Siziň özüňizi dürsemeňiz gerek. Ne demek O nähil bar pullon diýýärmişiň? Sen näme hamrap dursun? Akloğucu hem resminamalar gözden geçiriptir. Edeni işlerinin barının üstü açılıptır. Sen näme gözün körmedi? Nirede bolan şo wagt? Şunça wagtlap ýygynan pullonmyzdan 50 minni. Aýtdym men sana barladyň üstü açylar diýip. Men näme deýin? Şeýle akmakdyň meniň bilmeýän ekenim. Pullar öz adyňa geçiren wagtyň bilinmedi ýaletden bolmadymy? Men öz adyma geçirjegem bolmadym. Tamerin kirlandyň özüne gir tagalyp gitjek. Men näet bilen? Olay ölür der. Tenem kärhanada maňa galar diýip pikir etdim. Ey Hudaýy. Ähli samsyklar gel maňa sata çaýmalmy diýsene. Men haçan arkaň ýaşarkam. Ebru behet diýen etanga. O näme diýip betetmelmişim? Betetmemde näme dersiň he? Öýden kowjakmy? Bu öý men öýüm düşündiňmi? Elini böýteňki boldymy? Hawa men öýüm. Gümüň çek men öýümden. Bagardady bulanmajar etdiň ysynat. Gümmal öýümden. Bu sözüň üçin soň ökünmeli bolarsyň. Ökünmeli bolmadymy kam diýýän? Men täzeden adamyma barjak. Sebäbi o sen ýaly başarmajak işlerine burun sokup ýören ok. Gel sen de Ýöresenem öz jaýyňa. Ýadadym sen şo samsyk suratlaňdan. Men üçin Lukmanyň edebiljek kömeginden has köp iş etdiňiz. Men hakyky durmuşa göz ýetirmeňe sebäp boldyňyz. Men o wagtlar bärik täze gelipdim. Mundan 2 ýyl öň. Siz bolsa gymyllaman ýatyrdyňyz. Her kim size adam bolmaz diýdi. Diňe ejeň bilen ogluň umydyny ýitiren. Aten elip kiredýäňiz? Men dilek ederdim. Allah Taala ýalbarardım. Näçe dilek etdigimçe de şonça umydym köpelýärdi. Görgülejeňiz hem ogluňyz hem 2 minutdan sizden tamasyny üzerine okdular. Men ýene edem oň bu suratlar arkaly näme diýjek bolýanyny hiç düşünüp bilemok. Tamer, men günäm geç. Men näde beýle işler edip bildim. Näde seni taşlamaga hiç etdim. Bilýän men sen göňüňe degdim. Haýyş edýän meni bagşla Tamer. Ýür odanjan ikimiz bir hezil oýun oýnaly. Ebru otur ýeriňden. Men günäm geçýänmi Tamer? Sana Dur men sana kömek edeýin. Maňa sen kömegiň derkar däl Ebru. Men näme diýänimi özüm bilemokdum. Pikir edip gör. Oglumyz a gepläni okdy. Senem hatda halada özüň bilmän ölü ýaly ýatyrdyň. Şo datlar sebäpli men garagym gapylly. Men gaty ökünýän Tamer. Tamer durmuşymyzda täzeden başlaly. Ebru ejem näme diýipdi bilýän? Oglum, durmuş diýilýän zat haçan iki tarapam bir-birini çyn ýörekden söýen magalyna şowlu bolýanlar. Gaýgy garmly günüňde, kyn günüňde sen ýanyňa gelmedik adam bilen nädip bagtly bolup biljek.
Mesele benim Esas zat men helakçylyga uçramagym, ýa-da 2 ýyllap ödüme gelip bilmän ýatmagym däl. Men seň bilen durmuş guramda ýalňyşypdyryn. Ozan, aýtsana, näme üçin şol adamyň ýüzüni çekmedin? Salih Lukman, mümkin bolsa geleýin, menem Ozan bilen çeken suratlar hakynda gürleşip otyrdım. Menem görsem bolýarmy? Bay, bu adamyň şadyan görnäçini. Durlo. Bu adam ýaman ýüt göçükli. Oň ýüzüni näme üçin çekmedin? Bizem şol adam arada gepleşip otyrdyk da. Belkim oň ýüzi ýeňsizinde ýerleşýändir. Tamer, bizim çağamyza maraqly. Biz Sen bu sınavdan geçmedin yavru. Innem näme desiň gelýän bolsa ediber. Saňa ruhsat berýän. Ben yokum. Men bundan meýlek sen bilen ýaşaşyp biljek gel. Eger men bilen aýrylşaýsaň, gaýdyp Ozanyň ýüzüni görmäge zar bolarsyň, Tamer. Siz ne edip bildiňiz? Ozan. Hawa, bu adamyň ýüzi ýeňsizinde nädi? Emma şundan soň oňam ýüzi bolar. Yüzü olabilir. Ozan, sen pikiriňçe oň ýüzi näme üçin ýeňsizinde? Sebebi oldyň ýüzini görýär. Şo sebep bilen beýleklerden ýyza galýar. Allah'ın adamların yüzünü öňünde yaradanım nähil gowda çeýledem kaka. Eger diňe geçen durmuşymyzy görüp bersek bolmada? Allah Taala ähli işleriniň bir hikmeti bardyr. Ýöre Ozan gideli. Men kakamyň ýanyna galjak. On haýyny kakamyň ýüzi öňünü görmek üçin gözleri bar. Gören zatlaryny aýdyp bermek üçin agzam ma? Aýdylanlary eşitmek üçin kulaklarym ma? Görüşüň ýer ähli zadyň soň haýır bilen oturdy. Allah Taala ören merhemetlidir. Bir bennesiniň eden ýalňyşyny diýsen gizlin sirli wakalar bilen düzeder we ýoly goýar. Sebebi goýup berilýän ähli ýalňyşlyklar ýa-da hatalar Allah'nyň iradasy bilen bolýandyr. Bennesine bolsa diňe eden ýalňyşyny düşünmek, hemem tövbe etmek galýar. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. Oğlum sen kime elin aldı ya? Teşekkür ederiz. Sağ olun, minnettar. Yine görüşýänçe, sağ olun. Görüşürüz. Görüşýänçe.